Uruş we tıl weteranlary ýeňiş güni mynasybetli özlerine beriljek sowgatlar üçin pul tabşyrmaga mejbur boldular dep bolşy her ýyl 9-njy maýda weteranlara hormat bildirilýär we prezidentiň adyndan sowgatlar gowşurylýar. Türkmen weteranlary ikinji ýyl sowgatlar üçin özleri tölemeli bolýarlar. Azatlyk habarçylary pulun Liwap ýylaýatynyň Farap etrawyndaky weteranlardan ýygnalýandygyny habar berýärler. Weteranlaryň köpüsiniň ýaşy 60-dan geçdi. Yerli häkimetlere ýüz tutan weteranlaryň çağalaryna hem akdyklaryna häkimetler pul ýygnamak meselesi barada resmi düşündürüş bermendir. Ýygnalýan pulun möçberi 1000 manat. Geçen ýyl hem Liwaply weteranlar 1000 manat tölemeli bolup teşeledi. Olardan zerur sosial üçinçilik hakynda kagaýdlary ýygnamak talap edilipdi we olar ençime döwlet edarasyna gatnamaly bolupdy. 2020-nji ýylda weteranlara ýeňişiň 75 ýyllygy mynasybetli ýubiley medal hem gowşurylypdy. Yerli onlarça weterandan ýygnalan pul şol sanda medal üçin hem niýetlenipdi. Özgedeginde anonim çeşmeler weteranlara gowşuryljak sowgatlaryň bahatynyň toplanan serişdelerden ujypsyzdygyny we pulun bir böleginiň görkezilmedik beýleki zerurluklar üçin saklanyp galýanlygyny aýdýarlar. Şol bir wagtyň özünde de çeşmelere görä yerli häkimetler prezidentiň kararyna garaşýarlar we sowgatyň möçberi anyk bolan soň zerur bolan halatynda aýallar geňeşiniň agdalaryndan, kärdeşler arkalaşyklaryndan hem harby işgärlerden goşmaça pul ýygnamagyň üpçün edilmegine taýýarlanýarlar. Uruş weteranlaryna şol beriljek pulun we gymmatly sowgatlaryň muktary hem görnüşleri ketgitlenmedi. Öňkü ýyllarda Türkmenistandaky söwüş weteranlaryna 9-njy maýda 200 manat tölenipdi. 2017-nji ýylda Azatlyk radiosy öňkü SSR ýurtlarynda ýeňiş güni ikinji jahan uruşynyň weteranlaryna tölenen pulun muktaryny hasaplapdy. Şonda Merkezi Aziýada Gazaqstan bayram mynasybetli bir gezeklik tölegiň möçberi boýunça öňde bolupdy we her bir weterana Gazaqstanda $1570 tölenipdi. Iň soňky orunda Türkmenistan galyp her bir weterana $26 möçberinde pul beripdi. Türkmenistanda beýik watançylyk uruşynyň weteranlarynyň statusy ýylatyň sosial goragy baradaky kodeksinde kanun taýdan kepil geçilýär. Türkmenistanda ýaşaýan weteranlaryň sany barada resmi maglumat çap edilmeýär. Käbir maglumatlara görä 2013-nji ýyla çenli Türkmenistanda ikinji jahan uruşynyň 1000 töweregi weteran ýaşaýardy. 1941-nji 45-nji ýyllarda uruşa Türkmenistandan ýüzlerçe müň adam söwüşe gidipdi. Dürli çeşmelere görä ikinji jahan uruşyna gatnaşanlygy üçin 78 müňe golay türkmen raýaty sylaglanypdy. Olaryň arasynda adyndan 104 adama Sowet Soýuzynyň gahrymany diýilen at berilipdi. 15 adam şöhrat ordeniniň doly eýti bolupdy. Häzirki wagtda Türkmen prezidentiniň adyndan sowgat bermek tejribesi döwlet propagandasyna öwrildi. Weteranlardan başga da ýurtda prezidentiň adyndan 8-nji martyň öňü serasynda aýal gyzlara pul berilýär. Şeýle köp çagaly enelere, owa hujulyk işgärlerine, atşynaslara, etiýenlere, sportçylara we Aşgabatyň merkezi ýetimler öýündäki çagalara wagtal uly bolmadyk sowgatlar dabara bilen gowşurylýar. Geçen ýyllarda owa zähmetkeşleri de Prezident Berdimuhamedowyň adyndan berilen sowgatlar üçin özleri pul tölemeli bolupdy.